Weli älem jahanda her näme bolupdy Allah irade etmese bolmaýar. Bilansy şu bir zina etjek bolsa, adam öldürjek bolsa, her bir iş etjek bolsa, Allah'ın iradesi bolmasa bolmaýar. Onuň gürrüňi ýok. Ýöne Allah razy däl ondan ýöne. Düşündip bilýärmi aýtýan zadymy öde? Hiç bir zat älem jahanda taňrysyz ýerek başy gymyldamar diýýär dämi? Älem jahanda hiç bir zat Allah irade etmese bolmaýar. Ýöne Allah tebarek we taala biri şer irade edende öz rahmetini alyp alyp galýar. Bir alyp galýar, iki alyp galýar, özi gowulýar. Üç alyp galýar. Ahyr ysrar etýär, bar etjek bolsaň diýýär. Razy däl oňa ýöne. Ejaza berýär. Eradasyny da goşýar şoň eradasyna görä, emma razy däl ýöne. Hemme günäde şeýle. Ymam Rabbani rahmetullahi mektubatynda bir agyr soraga jogap beripdir şu. Şuny düşünseň, kän zat eliňe gelýär we-de haýyr-şer Allaň elindeligini düşüneňde sen batyr bolýaň. Gaýratly bolýaň. Näme diýip? Allah islemese bolmaýar diýýäň sen. Palany şeýtjek diýip, palany beýtjek diýipdir diýýäň-de. Allah islemese bolmaýar diýýär. Akydaň şo bolup düşýär-de, bilýäňmi? Ýöne we-de haýyr-şer Allaň elinde diýip, bir adam birini öldürende onda Hudaý şony gowy görüpdir. Ýok, Hudaýyň gowy görýän zady däl o. Hudaýyň söýýän zady däl. Belki Hudaý tarapy bendäň eradasyna görä eradasyny goşýar. Ymam Rabbani Ramazan bir soraga jogap beripdir. Men hem aş kitap tutjak bolýan. Pyçak aljak bolýan. Haýsy bir iş etjek bolýan. Men bolýan ýa sen bol her kim bolsun. Şol işi etjek bolamda öňçe Allah erada etýärmi, öňçe men erada etýärmi diýipdir. Onda diýipdir Allah öz fazlyndan bendäň eradasyny Allahyň eradasyny öz eradasyna öň goýupdyr diýýär. Ýöne öňçe sen erada etýäň, onda sen islegiňe görä Allah Islese eradasyny goşýar, oňam şu bolýar diýýär-de. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadym? Hemme zat şeýle. Sen mana hem erade edeniň bilen, oti Allah erade etmese bolanak. Arada bir maňa zeň urdy. Hafez näme diýdi? Men küllen bagyşlaň. Küllen diýdi. Gabat ýerim gymyldanak men diýdi. Mende bir günä edendirin da diýdim. Onda hawa diýdi, men zina etdim. Şonda men gymyldanak diýdi. Erade etýär hi, Emma Allah erade etmeýär. Oglan boldurasy gelýär tarap. Hemme zatda muhaýýa zahyren. Allah erade etmese bolmaýar. Köp adam baýasy gelýär, erade etýär. Allah erade etmese bolmaýar. Palanyny men öldürjek diýýär, Allah erade etmese bolmaýar. Pes onda biziň akydamyz şi, ki tadamaniki Allah erade etmese hiç kimiň elinden hiç zat gelýän zady ýok. Emma wagty ki Allah tebarek we taala teleke zatlara eradasyny goşýar, Allah taala ondan razylyk däýen. Sure Zumarda gelýär, In tekfuru fe innallaha ganiyyun ankum. Eger de kufr etseňiz Allah sizden binyaz. Ýöne we la yarda li ibadihil kufr. Allah öz bendeleriniň kafirçiligine razy däl. We in teşkuru yardahu lekum. Eger şükür etseň Allah şoňa razy. Emma kufru Hudaý men narza diýip dur-da. Biz onda kafir de kufr etjek bolsa, kafir de butperest etjek bolsa her bir işi ediljek bolýar. Şuň aňyrsynda Allahyň eradasy bar. Ýöne näme, hä, Allah Taala şu bendäň eradasyna görä eradasyny goşýar. Bir göz zendigimiz piş geligi şu wagt. Her gaýsymy tejribe digili. Bir iş etjek bolamda bolanak. Biz erada etýäs bolanak. Ýene erada etýäň bolanak. Da görseň seni külen alka atdyrlar. Hudaý şükür şo bolmapdyr diýýäň. Biz erada etdik ha külen şol işe. Teleki iş bolsun, haýsy bir iş bolsun, biz hakyky etjek diýip şol işi öwe gidemizde-de Hudaý bizi goýmadyk ýerleri bar. Her kim öz zendigini tejribe eden zady. Pes onda her bir zadyň eradasynyň ýerinde Allahyň eradasy bar. Ýöne Hudaý Teala öz fazlyndan biziň eradamyzy öz eradasyndan öň goýupdyr. Şo taýdan ertir kyýamat güni tutuljak.